Salam dostlar. Biz bugün Çita şäherine geldik. Bugün Çita şäherini size görkezmekçi. Bärde Fortuna dip bir tane kiçirak targow centri var. Ýöne gatulu däl, kiçijik. İçinde kendi zat yok. Dostlar bäri gaty üç köşük şäher ekeni. Esasam nira seresen musur var. Görüşmedi ýaly. Musur, köne jaýlar var. Dostlar bärde de görüşmedi ýaly. Yine açık tuvalet, kapılar döwlen. Musur. Maşina varma üçün şöyle. Sama yerince burada garajlar. Ve dostların hadi üyleri. Üylerin önüne svalk edipdirler. Musurların çok taktik gelir. Köne kumesçikleri. Bilmedim dostlar, belki men gelen yerim şäherin çeti bolmagy mahmal biljekler. Häzir ýene täzeden kartadan görüşdirip gowy ýerler bolsa o taýlaryny düşürjek bolar. Dostlar, ýene bir dworik. Bulaňam kapylarynyň öňünde swalka var. Şeýlece kumesçikleri var. Hazır ýagtylandyralım. Şeýle. Dostlar, kapısynyň öňü. Ve koça. Şeýlece skameykaçyklar ýasapdyrlar. Dostlar, Çita şäherini ikiye bölüp geçen Çita derýasy. Şeýle kiçijik bir derýa. Şäher ikiye bölüp geçýär. Häzir aprel aýy. Suwlar erap başlap, doňlar erap başlapdyr. Suw akkan ýerler görünýär täherçe. Dostlar, derýanyň ýanyndan geçen trotuar. Nabережнylary. Bärde derýa düşmek üçin resim sava. Dostlar, karşymyzda görülen ulu köprü General Belika adyna köprü. Ýoluň ady şol, köprüň adam şol bolmagy mümkin. Bizim Komsomolskiy köprüsüň üstündedir. Bärdenam şeýle abzor alalım.
Dostlar arkasında Lokomotiv stadyonu var, şu an yapıyken girip olmadı. Berde halıdan böyle Türklerin halı saha diyenleri. Ondan gönü Çita deryatının gıracığına. Yönüştaydı gatı 3 köşkur bina var ekeni. Hazır otayından men size düşüreyim. Haysi sporta niyetleniptir, ne hillediliyor men düşünmedim. Eğer bileyenleriniz var olsa komentariyada yazarsınız. Şöyle or bina arkasında dine merdivenleri var. Yukarı çıkmak için. Hazır ön tarafından görkedeyin. Hemen niyetlenen haysi spor dediliyor. Bileyenleriniz var olsa komentariyada yazmanızı haşt eden. Ha dostlar şöyle yapışgözlükler var. Aşağıda da uzunca çığırlar var. Hazır mesela yukarı çıkayın görkecek. Şöyle uzun çizikler var. İyi sonuna da 4 tuşluklar var. Belki yok oradan pek kızınmalıdır, şu takip düşürmelidir. Bilenleriniz daha olsa komentariyada yazın dostlar. Dostların ha Megapolis Sport Kompleksi şehrdeki en arası yerlerin birim kadiyan. Arasaca. Ve karşımızda da Pobeda denilen ne var? Park var. Hazır o takip gidip görürüz parkın içini. Dostlar şehrdeki yine 3 köşkte atılan biri görüşünüz yani svetoforlar ortada, zebralar verdi. Yani adamlar için hiç svetofor yok, dine maşinler için var. Yani bu şehirde adam katı az olmalı, belki şundan nedendirler. Ve biz şu an Pobeda deyip İngul parklarının birini önünden. Veya da şeyle. Dostlar Park Pobeda. Çita'daki İngul Park. Ve adam yok. Salarlar mı bilmedim. Hazır yani girecek olup görür. Ve hiç il adam yok dostlar. Vücut gezdirmek kadar iken gelişinize girelgesinde tanklar durdurmak için ulanlayan 3 balgar salya. Hem mezat yapık dostlar. Belki bazılar ona açık olandır bilmedim. Yani hem mezat yapık. Yerde de küçük yadigarlık mı ya da hıram mı belli değil. İki tarafında da ağaçlıklar var. Tokoyluk yağlı. Orta tarafım ovadanlaştırılan aleye. İşte de şeyler hatam yaptırlar. Sovet Союзның летчики екені. Гризодубова Валентина Степановна.
Ve dostlar bilmedim belki şuun şeylemi ya her wat şeylemi dinge vertelodun sesi var. Dinge vertelodun sesi var. Haçan kelleňizi galdyrsaňyz ýokarda bir vertelod uçup barýar. Dostlar şu heykelleriň hersiniň üstünde şeýle Zabarono diýip bir şäheriň ady ýazyk. Zabarono Kiýewa. Zabarono Odessa. Ve şeýle her pamitniň üstünde ýazyk. Zabarono Stalingrada, Zabarono ýene orşon ýaly bir şäher garat. Her şäher üçin insan elinden alınan her şäher üçin bir pamitlik bar öden. Zabarono Советского Заполярья. Zabarono Kafkas. Dostlar, insanki ýadgarlyk. За победу над Японией. И наше дело правое, мы победили дип Сталиниň sözleri. Her iki çetinde de tank koyupdurlar, 2 tane. Çette de var. Häzir tanklaram ýakyndan göreliň. Dostlar, men urusda olandan tanklarym kadydim. Ýani bu BRD'm bir urusdan soň bolan 1954-1956 ýyllaryna öndürildi diýip ýazyk. Tak, bu tankam заградительный değil yani. GMZ-2. Bulam 1970-nji ýylda ulanmaga berilen tanklardan. Bulan ýygyna pul ýaldy. Şeýle. Buna dostlar bulam UR-67 razminirowaniýa üçin minazatda aýryan tank. Bu ulu bolsanym çygaç. Häzir göreliň bul nähil çygaç ATT diýe. Şöyle güçlüce maşyn. Dostlar, häl aýdypdym diňe vertolyot uçýar diýip. Görüşüňiz ýaly. Ýene vertolyot uçup barýar. Dostlar, bäri uşa atnaşan adamlaryň ýadgarlyklary, atlaryň ýadgarlyklary we orden alan geroýlaryň ýadgarlyklary diňe Ikinji Dünya Uruşuna däl, hemme uruşlara, ortaryň hemme uruşuna gatnaşan adamlaryň ýadgarlyklary. Bu bolsa legendarny T-34. Ikinji Dünya Uruşuna ulanlan T-34-85 Образец 1944 diye. Dostlar, ýene bir vertolyot. Bu
Bilmedim, belki şuun şeyledir. Başka wagt belki belli de däldir ýöne. Näçendir vertolyot geçe. Tak, ha dostlar, bu BMP-1 pihota üçin niýetlenen. Pihotany gorumak üçin. Ha dostlar, bu bolsa T-72. Bu bolsa T-80. Dostlar, T-80 birinci gazy turbinaly tank. Gazy turbina olanan Gattedayo dwigiteli. Şo döwürlerde häziram fesdäldir. Gazy turbinaly tanklar. Bärde toplar. Her gelecek toppa. Ulrak kiçirägi. Dostlar, ine bu bolsa zenit bolmaly. Ýalňyşmaýan bolsam häzir görer. Asman naky obyektler atmak üçin samolyotlary S-60 zenit. Tak, top. Gaubitsa diýilen top. Dostlarım, ha bu BTR tankı. Berde Gaubitsa var. Artileriski tank. Ve Grad. Bulam urş döwrüninkide BM-21 63-nji ýylda ulanma berilen tank. Neme? Katyuşaň modernizirowany görnüşi Grad. Berde ýene bir ýadygarlyk var we hakyky Katyuşan ha. Häzir oňa meni barar. Katyuşany göreriz dostlar. Ha ýene de ýadygarlyk urşa gatnaşanlaryň atlary, gaptalarda giroylar, orson giroylary ve ha legendarny BM-13N Katyusha. Hada urş döwrüniň zenitkazy.
ve uç döwründe ulanlan ulaglar. Dostlarım, ha biz akopların içinde şeylece komandirlan oturan yeri hazır daşlardan orkadayın. Şöyle hem yerin aşağına şöyle gömüp koyuyorlar. Ha urç döwrüne gazalan akoplan eksponatı. Hada bizim yankı giren yerimiz. Akon boygatı çuңda bilinden dostlarım, ha köp kişi dime mümkün ha hapa yerinden surat alıpsın o hapa diýen dip. Ha arbitrajna apelasyonu suduň öňüşdaý görşüňiz ýaly muhurlaryň pikirler. Edil halkalı iş piyatan hapa yok. Gönü nire seresen şunu al baklaşkacak çilim nemeleri, idleri, paket her yerde görüp böyle. Dostlar, şehrin ütköşük yeri. Hemme yerde yaşıl, birdan yani peşoqatlar üçün görüşüňiz ýaly. Ve gaty gyýskawatyň dowamyna geçip ýetişmeli. Görüşüňiz ýaly. Ve 80 sekunddan başlaýan maşinlara ýol bermäň dostlar. 80 sekund maşinlar, 15 sekund adamlar. Na dostlar, bäri bolsa Kitayski rynyklary. Men içeri girip video alıp otursak diňe suratlaryny ojak ütköşük gat ýok. Diňe eşik gat, Hytaýdan gelen imitler. Ölen şonýal Kitayski gatlar bar. 3 etaş, iň ýokarky etaji supermarket ýaljak. Orta etaş bilen aşağı diňe zatlar var. Eşik, koğuş, yani var, şöyle zatlar. Dostlar, Kıtayrynyň arkasynda bolsa hem eşik atylan açyk bazar var. Şöyle magazin şeklinde de var, sentralny. Ram şöyle aşağı giden bazar var. Şöyle gatı ullakan bazar.
Bular olsa Xitaylılar. Xitaydan yerden satıp oturanlar. Ve yine berden yukarı kalıp böyle. Bersi de şöyle yalı. Batırın devamı. Dün gece eşik satılıyor dostlar. Ha dostlar, bir tane Targov centra geldik. Nova City dip. Bu Targov centr'lan bir yerdeydiler. Tam şehir küçük olan son kan ulu Targov centr'lar hem yok idi.